Salam ýa-ni doganlar, idi dinleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Anha ýene begençli, buýsançly, mübarek günleriň birine ýetdik, goşduk. Olam orada bayramçylygy, şu orada bayramçylygy münasibetli bütün dünýädäki musulmanlary şeýle-de aýratyna mulaytada dünýäň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan türkmen doganlarymyzy, dünýä türkmenlerini tüýs ýürekden gutlaýar. Orada aýyna agdy bekläp hem ruhy taýdan hem fiziki taýdan özümizi, ruhumuzy we bedenimizi arasaladyk. Ruhumuzy, bedenimizi arasalap pek görnüşde Yaradanyň öňünde el açyp, dyz çöküp ýagşy dileklerde, arzuwlarda bolduk. Hemme eden owadatlaryňyz, dilekleriniz, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Oradalaryňyz Allahyň dergähinde kabul bolsun. Mehriban doganlar. Hak bileleşiginiň 12-nji fevralda kabul edilen karar maslahat bilen bilelikde Türkmen Hereket adly birleşen halkyň demokratiýa görüşiniň informasiýon kanalyna ögürlen Türkmenim kanalyny ogurlan bäri iň azyndan geçen gezekki oradadan bäri tomoşa gelýän, ýygarlaýan watandaşlarymyz bilýänler. Geçen oradada biziň bir köpçülik bolup eden bir islegimiz bardy. Olam görüş meýdanynyň ýasama adamlardan, ýasama toparlardan we şoňa meňdeşi zatlardan, halkyň ünsün soğuyan hereketlerden, halkyň aňyny gowşadýan, ukladýan gipnollardan, zatlardan arasalanmagy. We biz inha şo günden bärik ikinji orada bayramymyza gelip ýetdik. Geçen orada eden şol dowa dileklerimiziň %90 göterüminiň kabul bolanyny gördük. Hemmämiz bileje şaýat bolduk. Mehriban doganlar, görüş meýdany arasalandy. Inni nowat Türkmenistandaky Haram Berdimuhammedowlar tohumynyň ýegenden aňrýany bilen şeýle-de şolary halkara derejede gollaýan halkara mafiýa hemmesiniň arasalanmaly wagtyna, fursatyna geldi. Sehel salymdan Tomson soň güýzde kiçi ýurtlardaky Türkmenistan ýaly onda Aziýadaky, Merkez Aziýadaky kiçi ýurtlaryň syýasy taýdan guruluşynyň we dolanýanynyň üýtgetmegi bilen baglanşykly proýektler, hereketler, planlar hemmeti iş ýüzüne geçirilip başlaýar. Taýynlyklar görülip başlaýar. Şoň üçin biz hem şu orada bayramçylygynda şeýle dilek etdik. Yaradan hemme zat seň ygtyýarynda, seň elinde. Gollaw senden işlemek, zähmet çekmek, ihlas etmek, pek görekli, hakykat üçin, hakyň uğrunda. Her bir watandaşymyzyň deň hukuklugy, adalatly, hiç sada mätäç bolman ýaşajak durmuşy geljegi üçin bizden öz nuruňy, gudratyňy, keramatyňy gaýgyrma. Biziň hak, hakykat, halallyk görüşimizi, türkmen hereketimizi golla. Şu haram tohumdan ata watanymyz Türkmenistany gollaň bilen, gudratyň, keramatyň bilen arasalaly. Ine şeýle-de owa dilek etdik. Bütün ýat ýurtlarda öz ýaryndan, öz parçasy, öz bedeninden öndüren çağalarından aýra düşüp kıyın şertlerde zähmet çekip gören bütün zähmet migrantlarymyzyň
täkmetkeşlemeden öz watanna dolu dolanmagyny we öz watanyna has köp girdeji galanyp erkinlikde, adalatly durmuşda ýaşamagyna goşan toşmagy bize nisip etdiýdik. Hemmämiz şu dowa dilige amin diýdik. Dowalarymyz, dilelerimiz kabul bolsun mehriban doganlar. Orada bayramydan kabul bolsun. Türkmen hereketi, Türkmen hereketiniň informasyon kanaly, Türkmenim kanalyny begenip, gollap, ýydarlap durmagy ýadyňyzdan çykarmaň. İl bilen gelen toyda bayram. İliň güýji, fiiliň güýji. Nesip bolsun. Geçen oradalarda dowalarymyzyň kabul bolşy ýaly, owadatlarymyzyň kabul bolşy ýaly, bul oradada da bizim dowalarymyz hem owadatlarymyz hökman Allahyň dergahynda kabul bolar. We biz bilelikde hemmämiz watanymyza dolanarys we eşiretli, adalatly durmuş gurup bütün watandaşlarymyzyň geljeginiň kepilligi aslında arkaýynçylykda ýaşaýan bir döwletini, hökümet guruluşyny, sistemasyny döredörs hemmämiz bileje we toý saçakly gatnaşyp şu günleri buýsanç bilen ýatlar. Şu wagtçany hak görüşini, hakikat görüşini gollap beren ähli gollawlaryňyz, goltgularyňyz, duýgudaşlyklaryňyz, kommentariýalaryňyz hemmesi üçin köp sag bolun, taňry ýatkazyn. Inniki orada bayramyna galman, ata watanymyz Türkmenistanyna dolanyp hemmämiz şu taýda adalaty bilen, eşiretli durmuşy bilen bütün dünýä döwletlerine görelli bolýan bir döwleti bilelikde alyp barmak hemmämize nisip etsin. Orada bayramymyz gutly, mübarek ötüşümli bolsun mehriban doganlar. Yeneki efir duşuklarımıza çenli Allah yardım olsun.